Son bir. Gittik mi? Bugün hepten birinci günü demek Atawatan Türkmenistan Halkara Jurnalynyň Atawatan TV YouTube kanalyna sizin her hepten birinci günü garaşyp tomaşa edýän gepleşiňiz Atawatan ýyldızlary. Men Pelwan Muhyif gepleşiňimiziň bugünkü mehmany biziň söýgüli bagşy dostumyz Rüstem Halif. Tamam. Ne bugün Atawatan Türkmenistan Halkara Jurnalynyň Atawatan ýyldızlary adly şow gepleşigine mehman bolum, gatty gyzykly gurrunlar etdik. Bir aýdasym gelýän zatlaryň bir hemmesine de köp bölegini aýdyp ýetişdik. Gatty gyzyk men üçin gyzykly boldy, siz üçin gyzykly bolar diýip umyt etýän, size maslahat berýän. Jana sag bol. Rüstem hoş gördük. Tamam. Gepleşige geleniňe, bir işlerinden aladalarından boşap bir de wagt tapanyňa ilki bilen sana minnetdar. İşlerinde üstünlük, maşgalarda arda berilip sana en süýüji arzular. Sag bol. Näme täze kursun? Bugunlar nähili proýektler başynda, näme işler başynda? Täzelik nesip bolsa ne ýakyn günlerde bir ýurdumyzda bir taraplyk bayram bellenildi. Şoňa uly çäre sahna urna otýar. Şol ýerde de bir owadan sahnada bir aýdymlar işläp otýar, aýdym ýazyp otýar. Hemde täze ikinji albom nesip bolsa ýakyn günlerde. İnşallah. Awa nesip bolsa inşallah. İnşallah. Bir sagama tomaşaçylaryňa ikinji albomuň dinlemek nesip etsin. O täzelikler Nesip boldy. Bugün Rüstem bilen nähile bugün. Bugün 18 oktyabr. Aslında öňkü gepleşiklerde mendiň köýnekli çykardym şu gün galstuk beýmemiň kasy. benim diýdim şonu galstukly da çykyp Sebebi bugün 18 oktyabr bütün dünýäde galstuk güni berilýär. Inni galstuk diýilende tarihi var. 1600-nji ýyllarda Fransuz karoli Ludovic 13 ine şol adam bolýar. Tarapyndan galstuk moda asalyny asly halstuch diýen sözden gelip çykan German halstuchça. German ýa-da galland sözünden gelip çykan galstuklar ilki ýalyk görnüşinde boyna daňlypdyr. Ene şu görnüşde. Arasynda şu adam Ýewropada da daňýanar badyr. Moda. Hawa. Galstuklar ilk bilen Fransiyada, Angliýada, Horwatiýada giňişleýin ulanypdyrlar. Fakt tökmüne aýdyp geçsek, dünýäde iň gymmat galstuk 250 000 Amerikan dollaryna diýen. Hindi dizayner tarapyndan brilliant gaşlar bilen bedelen, ene onuň Salman Khan reklam edýär. Şeýle de ýene bir ütköş galstuk hökmüne ok geçirmeýän galstuk bar. Ok geçirmeýän. O bahasy näçe? Oň bahasy ýalňyşmasam 20 000 30 000 aralygynda bolmaly. Arzan eken o. 250 000 dollarlyk. Inni men bu fakty sana näme üçin aýdyp berdim? Şu gün galstuk güni 18 oktyabr. Aslında sen özüň haýsy stille giymen halayan birinji soragym klassikany ýa-da sport saýlayan. İkinji soragym senin aýdym şolyň halk aýdymlary esasy bokurdaňa agram salynýa derleýän ýa-da şu obrazda galstukda kostyum alakda şul aýdymlary aýtmak sana agyr düşenokmy? Şu hakynda aýdyp berä. Birinji soragym ben klasika özüňem görýän köplençe ýenemde erkin ýenemde de şu bir pol klasika ýa-da klasikany özüm goýan. Gelişýärem goýmýar. O ikinji soragym elbetde agram düşýär. Toýa bir öwet edip galstukda barýan ýa-da gyzyp başlayan bolyn gysy urýar. Onu ştaýdy damar bar. Şol gysyp başlaýar. Onu sesim goýup beýlenokda. Onun ýer aýdymynyň gysyp başlayan ol tonu onun ýeke onu ýoş-ýoşdan galyp başlaýar. Toyun başyndan soňra. Toyun başyndan o ýoş bilen onun tonu galmaly, gysyp başlayan gara şeýdi onun o bir aýdym dogry aýdym başlandan soň Allah aýdyp bilemokda çynym edip şu aňrymda näme bar bolsa çykaryp aýtýan. Ýa-ha goýşadýan galstugyny ýa-da aýryan şonu. Düşünüp umumyň özüň klassikan tarapdary. Klassikan tarapdary o. Düşünüp. Inni belki sen habaryň bardyr, belki habaryň ýokdur. Men sana bir wakany aýdyp berjek. 2021-nji ýylyň 5-nji oktýabryna ýadyňa düşýän bolsa mundan bir kepde öň bütün dünýä habar beriş serişdelerine ýaňy salan bir waka boldy. O waka sosial saýatsiz 5 sagat diýip ad berdiler. Instagram göçün günümi? Ediler. Seni bilipsiň da diýme. 2021-nji ýylyň 5-nji oktýabryna bütün dünýäň habar beriş serişdelerine ýaňy salan bir waka boldy. Biziň Atawatan Türkmenistan Halkara Jurnalymyzyň sahypasynda internet men gördüm şonu. Plança milliard
Minusa gitti diýip ýazdy. Bizde habar berildi birinji. Ha, oşa Atawatan Türkmenistan patpişiňiz. Aşgabat wagty bilen sagat 20:30-da tehnik sebäpler boýunça Instagram, Facebook, WhatsApp öşdi. WhatsApp Messenger'ı 5 sagatlap işlemedi. Facebook'un esaslandyryşy Mark Zuckerberg bu waka sebäpli $6,5 milyar ýitirdi. Dünýäniň iň bay adamlarynyň sany bolan Forbes jurnalyna 6-njy orna düşdi. Ve bu 5 sagatyň içinden dünýäde gaty köp sanly adam strese düşdiler. Instagram'ın öçmek sebäpli. Aslında köp adamın ýer bilen turup eline alýan birinji predmeti telefonursa. Gönüm internet açylýar. Sen durmuşunda internetin ornu nähili? Sosial sahypaňy, Instagram, YouTube aktiv ýöredýärmi? Öz täzeliklerini internet bolmadyk bolsa muşdoklaryny nähili ýitirerdin? Ýene bir soru, like sany we kommentariýalar sen üçin möhüm. Birinji sorugyny internetde dogrusy Instagram açylandan soň näçe wagt soň ýerip başladym da Instagram. Öňgirem. Ay bir ne bolsa bir Instagram açylandan näçe ýyl boldy? Ayol, ýer açylar 2010-njy ýyllar. Şol 2000 näçe? Ay 18-de ýa 19-da ýerip başlandym. Instagram. Oňa çen aýdymlaň nädip ýaradýadym? Oňa çen aýdymlanmy? Hiç ýylemedim okdum. Diňe toýdy. Diňe toýdy aýtdy. Diňe toýdy aýtdan aýdymlan. Şu toýda görýärler. Birim şu Türkmeni wagdy. Oňa da kän çykyp baramak dogry. Säbi şükür ýurdumda toý köp bolanyň säbi toý köprek diýdim onuň. O hiç kim gowy ýykyp bolanak biri gözüň biri gaşyn diýip onuň dinleýijilerinde onuň sen tutasy gelip isleg bildirip durka olardan onuň gaçasyň gelenok. Şol sebäpdi. Ýanky soň soragym like'laryň sany we kommentariýalar teň üçin möhümmi? Ýok. Inni bolup biljek hatta aslında şu sosial ulgamda hater diýen bir düşünje bar. Köp adam oňa gatyn seriýa. Käp men hatta şu Instagramda hergedek telefon alamda gelýändir diýen epelwan aldym bolýan düşünemok. Men şu Instagram näme diýip açmaly, hatta men şu zatlary düşünemok. Öňçe patpişiklerini ýerde näçe şolatlara bilen okdum. Inni şu wagt ay ýany oglanlar gelýär. Plançadan prosmotrum bolupdy, plança patpişik näme zat diýip. Näme zat ýolup şey gyzyklanyp görüp başladym. Näme ýazmaşya? Geçen gede telefon alaňdamy, öňkü alaňdamy? Iýje hoşal kafe bar. Nastroyka. Ýok, ondan ömüň ýok, ondan soňdum ýadyma düşmesem, özüm maňa surada alyp ey pelwan maňa SMS gelýär, näme zat aýby diýip. Hawa. Menem hep biräden account aljap bolýar. Hat diýdim. Altylar mutlu berjek şu wagt. Şonda şey diýen ýazmaşya. Aldylar o Instagram gerek, ama mutlu berjek. Ýanky diýenim men kommentariýalar möhümmi diýenim. Bu näme esasan diýdim. Bu hemme ýerde bar, belki sen näde bolandyr. Haterlar diýen bir düşünje bar. Ona sen bilýänsiň. Şu hate ýigrenmek sözünden gelip çykan. Sen şoňa hiç tat etmeseňem, hiç tat diýmeseňem ýöne ýigrenip ýazýan adamlar bolýar. Muňa haterlar diýilýär. Sen kontentiňde barmy şol adamlar? Men kontentimde bar ýöne az. O da kimler tarapyndan? Şol kärdeşler tarapyndan. Öz kärdeşlerim. Şu öz kärdeşlerimin içinde şu her hilýagda bir sungat diýilýän zatda bassaşyk bolýar da. Men aslında hemme käbir nemeler şu aýdymçylar klip çykarýardy. Maňa uğratyp goýýarlar, şunu paýlaşyp berýärler. Men şu klip çykarýan nämeden özüm dogrymaýdym. Isse halasalar paýlaşsyn. Halk üçin edilýärdi edemizde. Paýlaşyp berýärler de uğratýarlar. Şunu paýlaşyp berýär ýazsalar, dogrymaýdym paýlaşan käbir uğratyp goýýardy, hiç sat diýen ok. Şol paýlaşyp berem diýen ok, halbutda men şoňa dolşun ýalak, men üçin çykaran ýalak da. Käbir adam bolýar. Kärim bir bolsa bassaşyram, dogrymaýdy, maňa ýamanlyk eslerim, hiç kim ýamanlyk bilen gaýtarasym gelenok. Kim bolaýsyn şu? Şu men şeýle ýigrenýän adam bolsa da men şonu görsem birinji bap salam berem. Onu bilýär. Salamyň berem. Onu hemme saýdýar şonu. Kim bolaýsyn men hiç wagt. Olar onu başga öz adyndan näle başga biriniň adynyň account açýarlar da onuň sen gowy adam bolsa şu aslında dogry bir ütköşükde da edem dok bolan ramkadan hem çykam dok ýa bir ýylen ütköşgem boljak bolan dok bolan. Şolar tarapyndan ýa şonuň gapdalyna her kimiň bir dosty, sen hem dostyň ma ýeneň ma sen hem onuň şoň bilen bassaşyrak adamlar bolsa onuň
şolar plan. Wapşe o ýazýan zadyny degişlem däl boli näme ýazýanyny bilen o käbiradım. Men şo infermiýär. Ha, Jogabam geçip gider. Jogabam bermeýär. Berekallah. Hiç saat dimen. Görýän, şu an payış sözler ýazan bolsa. Oň ýazat ýazan bolsa men jogap berýän. Görüşip bolýar, men bir näme üçin o oň ýalyk bolsa ýam ol ramkadan çyzykdan çykmak diýil ýa-da. Çyzykdan geçmek. Atak o attak zadetde hiç adam diýmen jogap bermän adam etmeýän. Neme diýler, dünýäni suwaltada topugyna çykmaýan adam diýler. Giňlik babatda diýler be. Ay giň oglan olsa. Aslynda bir gyzma özüm bakym gyzýan. Ne? O bakymjak bir çala bir zat bolsa bakymaz ýani. Onuň näme bir açyk bir durmuş diýilýän zat adam giňemän zat. Many evet eltýän eken. Rüstem, Atawatan ýyllar gepleşigimizde biz täze rubrika goşdyk, ödem ýörüýte feň üçin goşdyk. Biz şu redaksiýamyzda işleýän gyýlanmaz bar. Rüstem diýende nähil häsiýetler ýadyňa düşýär diýip soradyk biz gyýlanmazdan. Birinji bilen giňlik diýdiler. Giňlik diýdiler, bir ýuwaşlyk diýdiler. Hemem söz baýlygy, söze çeper diýdiler. Bilemok, näme esaslanıp diýdiler, ben onu bilemok, ýöne saňa şey diýdiler. Ýörüýte feň üçin biz şuň bir şert düzdük. Aslynda bu şerti öňem bir şuňa gepleşikde ulanjak gollukda başarmadyk. Bolýa onu gyýdylar, seni çeper sözlü diýip hasap edýän bolsalar, onu biz häzir barlak görýär. Biziň bu rubrikamyz toslama diýip adlandyrylýar. Sen maňa ýerde näçede turdyň şuň? Ýerde turmad. Ýerde turýan näçe ona? Saat 6-dan soň ýatjan. 3-de 4-de turansyň aýyň bolmana. Yok, 2-de bara budilnik gurulgudur elmede ama. Sen barda turangdan soň ne sagadam 6-da redaksiýamyza geldiň. 6-a çynda näme işläni gurrun berdi. Özüm giň işleýin gurrun berdi. Masalan, barda turdum, soň ýüzüm ýuwdum, soň çaý içerim, ýedim, plan etdim, ýola çykdym, bu dostuma jaň etdim, plan etdim. Haçan men elimi edýäna sen gönü durýan, haýsy sözde galanmasaň tapagy ýok. Men bir söz diýän, a sen şo sözü ulanyp ýygyny alyp gitmeli. Düşündiňmi? Düşündiňmi? Eger düşünmejek bolsaň mende barlap göreldi. Düşündiňmi? Böyle. Turdum ilk telefonuma seyretdim. Gelen SMS-ler okudum. Azıktım, onun öýdäki çaýdakar taýýarla diýdim. Çaýsyg taýýarlady. Kitap. Onun telefon açdym da gön şol ýazylan datlar okudum. Iki tane Atawatan jurnaly bar, şonu okumly. Ine öz patpisklerim şolar. Mihman. Onun arsany geldim. O da geldim. Şoğa kapy kakylly mihman geldi. Kalkule onan men şol arsara men gitdi dedim kepterle allydım da telefonda kalkulatorda bakam hasapladım. 46-njy razmerli kowuş. Onan şoğa seyretdim mi 46-njy razmer 46 belgili avtobus geçip barýar. Yok, 46-njy razmerli kowuş. Kowuş. O ýem arsaryň aýagyna. 46-njy onun arsaryň aýagyna seyretdim mi kowuş ulrak, kowuşyň razmeri näse diýdim 46 diýip jogap berdi. Oppa. Oky. Yola gelýäkem ukym tutdy, biraz erkeleýler diýip ýaňy bir oturdum bola. Oňa çel perwan jaňatdy. Kerim Halli. Onuň men Kerim Halliň şowa telefon açdym da Atawatan şol kanalyny açdym bol. Kerim Halliň şu Atawatanda da geleni gördüm. Kirpi. Onuň seyretdim bol Kerim saçy kırp. Aslında olan özlerem bilen ok. Gidiver. Seyretdim bäh Kerim saçyny silem, bäh Kerim'in saçy kırp saç eken diýdim da. Gitara. Onuň saç gördüm malin birden ýadyma düşdi. Bir gitarist Akmurat. Akmurat. Oň saçy jok ýaş wagt, oň saçy kırp saçla bolýar. Bu wagt edip perwan saçy ýalak. Ere perwan kymys başlapdyr. Issagly. Onuň kysagly perwan jaňatdy dost gelýärmi? Garaşyga tirseýdi bolu barýan. Depter. Barýan edimde göni gaýtdym, ýolanyň maňa jaň etdiler. Aýyň plançasyna toýuň barmy diýdi. Menem elmedäme deptere welleýän toýumy diýdi. Ijara galýan. Onuň agam şu wagt dedim depterimi öýde bar görün, şu wagt men ýazga beren gijak galýan diýdi, gaýtdym. Dograma. Onuň ajykdym.
Aha. Azıktım Arslan'a dedim. Arslan bir da e-mail aydydım. Ağam dedi, yan dedi. Goňşumny Hudaý ol etdi, dograma, inim dograma wagt ýok, ýör gidelim diýip gün geçip. Kofe. Onuň ine suat ýazga geldik bolup bir näme bir agyrlyň alamaty, mihmansyýerliň alamaty, pelwanjan hemde şu kofe berdi. Berekella. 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 Sözlemizin hemmetine soňuna çenli sägin men jogap berdiň. Özüm şu sözleň içine logik taýdan ýygy giderligi ýok sözler goşdum. Avtobus, kirpi, kalkulator. Berekella. Söz ýok. Dinnetler. Dowam edýär. Soraglamady. Megerem tomoşaçylarymyz tarapyndan iň gyzgyn garşylanan işiň bolsa gerek şu. Ýani kirip saçly Kerim diýip gaty wagtyna agdak geçdik. Kerim janyň bilelikde ata dilege atly bir iş çykardyňyz. Ýene näçinji ýyly şoň? 18-mi? Ya 19, 18 ya 19. Awa. Gaty şäpdim aý şonu. Awa, febabi zon çykdy, ýagşyň aşagynda. Bir wada boldy, ulu wada boldy, suwýly da istimeden. Ana şo wagtym ne garankydan malla ýygyňyzdan maşyn çara bolanok täzen bir topar maşynlar öýşürüp şeýdip. Inni men hem üçin aýratyn bu işiň diýip agdak geçdim. Ýani sen gelmäkäň aslynda ssenariýany da oturkan YouTube'dan ürsem haly diýip ýazyp gözle beremde. Halanan işleň biri ýok. Birinji ýerde ýollar bu ýollar bar ekeni. Soň gelin bar ekeni bir näçe gepleşikleň içinde aýdymlaň bar we esasy halanan ýanky klip ekeni. Onuň klibi öňem özümem paýlaşypdym. Klibiň ahyryna ýanky ennamyňdan garynja ýören ýalylar bilen. Şo duýgum geçdi. Men şu klip hakynda senden sorajak. Ata dilegi. Aslında bu klip kimin ideýasy? Nädip başlady we kim realizasiýa amala aşyrdy? Ine şu wagt barat dogry sorag pelwan birinji bilen senariýany Kerim Halif ýazdy. Kerim Halif ýazanyna da ýazyp oturýarda eýem aktyorlary kim aýdym aýtmaly, kim kakasy bolmaly, kim çağalaryň üstünde himayat bir çağalaryň diýip ganyty beren enata bolýarda. Gaty çağasyny mähir berýän. Ol eýem senariýany ýazyp oturýarka gözüňi tutup dur. Soňundan soradym men. Soňundan öýde dillendi de diline sypdyrdy. Aslynda diýdim bir hakykatdan bir kiçilikden kakamy pakyr ýerek ýogulansyň kaka mähre zarlygyny bilip onuň şu taýda Begmurat bar, Begmurat Amanulif. Begmuratym bir odyk ejesini ýeritiren. Onuň ene ata mährini eýem zaradym hakykatdan şol duýguny berip bilýär diýjek. Duýguny berip biljek adamlar saýlap şu hemme iş şu taýda hemme edilen iş Kerim Halin işi. Kerim Hal'a sawrun aýtgan ideýa bilen Kerim özü geldimi saňa şu aýdym boýunça? Ya sen oňa ýut. Özü geldi. Ol gözüňi tutup dur şeýle. Kiňi saady. Hiňine saatna çelli hemme zady özü ýazdyrypdyr. Agam şuňa aýdym diýil, şuňa ideýa bir gowy iş etjek bolýas. Seni özüňi tutýan idi. Bollynim gowzat bolsa diýdim, problemi ýok diýdim. Gowzat bolsun bolmasyn. Marada toýdadım şona Kerim jaňat. Agam diýdi, bir klip şu klip. Düşürjek bolýar diýdim, onda da bir gaharjan başlygyň obrazy bar diýdi. Sen diýdi, sypatyň gelişýär şeýdip berdi diýdi. Bir ýerden ýüzüne depdirdiň bolar diýip aýdyp berdi. Näme sebäp bilen baryp bilmädim şu klipde. Ondan sonra bir ay soň idi, ýani ýalňyşmasam şu klip çykypdy. Ata dilegi diýip gaty gowar. Megerem sunwatdaky ya aýdym sady ýoluna diýip alsaq dogry bolar. Iň köp gaýtalanýan ýalňyşlaryň säwürlikleriň biri bu aýdymyň ýoýulmagy. Birsem. Inni sen pikiriň nähili aslynda sunwaty ýa-da aýdym sadyň ütgödülip aýdylmagy. Bu döwrewaplikdanmy ýa-da ýerini ýetirjiginiň ýalňyşyndanmy? Döwrewaplikdan. Her kim döwrewap boljak bolýar. Şu aýdym şu kakam aýdymlar ondan şu eýem täze çykýan saz gurallar ütgöýär.
Ýöne aydyp başarsaň, köni aydymdan hiç wagt süýjülük ýitenok. So nähil täzeçe işler o köni zatdy çalyp ýa köni so sesde ullanýan bolan. Sol ýakynmak durda täze sol dörödülini fundament diýilýär. So dörödülini näýem şo zat bilen dörödülini. Onam käbir adam maýna şu wagt. Damana ýol, ahal ýol, mar ýol diýilýär. Käbir aydymçylar ansatyna wagtýadany haýsy şol damana ýolunyň aydymyny başga ýol edip aýtýarlar. Sebäbi o ýoly aýtmak ansat düşýär, düşünýän. Ondan her kimem şu ansatyna wagtýa diýilýär. Ansatyna wagtýada şol ansatyna akyny aýtýarlar. Asly hakykatylysyny edip aýdan oklardy. Ondan ol şu aydym sadyň düýü fundamenti ýoly ütgötýärler. Ýoýlýar-da, o ýoýlýar. No, tezin bölüm için başla damana ýoly ýa-da burnuňa salyprak aýdylýarmy? Damana diýmek dağa çykyp barýan büdür şu gyýgyryp dokan tilsim edilýär-de. Gyýokoryk çykyp gyýgyryp dursaň şol karalykda tilsim edilýär. Şo tilsim edilýär dağa çykyp barýan büdenek ýollar bolýar, şo ýollardan aşyp geçmek diýmek eken damana diýmek. Onu şol enemiň aýallygynyň adamsy Bayram Durdy Garaýew. Şol damana ýol başda birinji ilki şol damana ýoluny aýdyrmaýdan damana ýoly esaslandyran adam dutardy şol. Onu kakam pakir estrada geçirip uğradı damana ýoluny aýdym. Şoňa ýalagadyp. Onun käbir ansatlaşdy. Ol gaza ördük. Derýärler. O ýam beýdiňde de onun maňa bir aýdymçy däl. Özü ýöne hakyky muştok. Şu aýdymda ö harp, harpy az ullanýdy. Hakykatdan hem aýdyp görýän aýdyp durkan tejribem nemet görýän da tejribe geçip görýän bolan şu o diýýakam diýsen näle bolar aý molap dur diýerler. Ana şu harplar azra ullanýdylar. Hakykatdan hem ullanıp gördüm ol nemede gahrman bir kakamyň fanatlar diýilýär. Bermen. Ben ýa-ni diýdim, Lokman gahrman adam tor diýdim gelmek anda. Aýdy. Şo gahrman bilen talmad diýip ikisi şol ikisi maňa başda şol aýdym şuňala injimjan ol kakam bilen atabaýyň fanaty ol. Ol ikisi şol ikisi bolsa başga hiç kim gerek däl. Kim bar şu wagt bar Michael Jackson diýerler gezede şo gyzyklylar. Diň atabaýlar öwüşen. Nemede 2016-njy ýylda Line wadi adyma düşýän bolsa bir akkauntym mady Türkmenistan wadi aýdym diýip. Ondan sonra ýan gahrman ýa-da gön ýadyma düşdi. Maňa video ogradı ýa-da. Ödem hiç ýerde görülmedik video. Halipan, Ruşan Halipan köni zapislaryny ogradı ýa-da şol adam maňa. Şoň ýaly. Muman bu döwra waplykdan. Döwra waplyk ýöne döwra waplygyn ýanky diýişiň ýaly ýoýmallar. Bu ahal ýoluň aýdymyny damana aýdyp otursaň şu ol ýulan aýdymy. Ya arabyň ýerine ay bere ýi edip dursaň bolmady. Arabyň Atabay Halipa on şey edip peçatla koyup gitdiler. Owa. Düşün. Berekellah. Rüffem biz sen ýa-ni birinji rubrikada söz waýlyň barlak gördük. Gel ýene bir gerek barlak. Ýene bar. Hazrat. Men diýene sebäbi biziň redaksiýamyzyň gyýdylary Rüffem diýende ýadyňa düşýände pesberlik, ýuwaşlyk diýdiler, dil süýjülük, söz waýlyk diýdiler. Inni bu nime diýilýän kyýal kynal. Saňa men häzir bir näçe san söz aýtjak. Her sözüm üçin 10 sekund wagt berýär. Sözlem dizmeli. Yok, sözlem dizmeli. Her sözi aýdymda seniň ýadyňa düşýän 5 san söz aýtmaly. Mysal üçin, sen maňa bir söz aýt, sen kellen gelen bir söz aýt. Pelwan, diktir, saçkel, kompýuterşik, köp gurlayan, mysal üçin aýdaly, kostyumly. Bir söz aýtdyň şo hakda näme bolýar? Şo söz aýdymda kellene näme gelse 5 san söz aýtmaly. Taýarmy? Taýar. Söýgüli. Aýalyň, çağan, ejeň, da söýgüli dostsyň, söýgüli aýdymyň. Gülýali. Äýnek. Äýnek, gündün gorýan äýnek. Onuň Derrew. Gündün gorýan äýnek. Gözüň agyrmalygy üçin takylýan, zeren üçin takylýan äýnek, odallyk üçin takylýan äýnek. Onuň äýnekli, o äýnek takylýan açkaryk diýilýär. Gülýali. Diplom, iş, oku, atrabotka diýilýär, tejribe. Diplom, onuň
şahadatnama bolup bilýär. Ýokary Döwlet bilim. tarapyndan alınýan diplom bolýar ýa-ni şu. Awa. Demem? Diplom, Ýokary bilim. Ýokary bilim. Gulýaly. Maşin. Maşin, teker, Teker. aynasy, çarasy, onuň içiniň oturguşlary, maşin ýagy çalışmaly. Internet. İnternet, Line, Imo, Instagram, YouTube, WhatsApp. Pişik. Pişik, ýynnam, Aha. Sapayi, Berekella. sıçanyň düşmany. Onuň pişingin namlyk zamanhana şeýle. Onuň musafir pişik. Ber. Onu ýa-da bolan fa. Musafir pişik diýler. Ýuwaş musafir pakirtirýär. Ребята, давайте жить дружно. Düşündüm. Bulut. Bulut ýagyn, kar, onuň tupa, bu jöwenek, Aha. onuň asmanda bulut Hava. Kara bulut. Aha. SMS. SMS, Instagram SMS-i. Söýüşmege mod bilen SMS-de. SMS ýaşaýan söýgüliňe ýazýan SMS-iň söýgüşýän SMS-iň şu ne ýaly dotyryny SMS uratdym. Onuň SMS-de gara. Galstuk. Şuň galstuklar güni berwan. Şuň ine. Galstuklar güni berwan galstuk takynýan. Toy. Iň gymmat toy döwlet çärede takylýan galstuk. Gulýaly. Aydymçy. Aydym, saat, Studio. onuň efir, Efir. gepleşikler. Berekella. 3 tane galdy. Kino, operator, Berekella. rejissor, aktör. Ay, beş etmeli. Oo. Onuň aktrisa. Aktrisa. Köpel tupar ýa-ni. Köpel tupar aktrisa. Ses rejissor. Iň soňky gahar. Gadap. Beh, yaman kıyın Awa, gahar kıyın. Gahar. Onuň gadap. Şuat bir Ýalňyşlyk gahar, diýip ýalňyşlyk edip etýän gahar. Onuň gahar bir da bakym gaharlanmak. Garramak diýeli. Gahar, adamlar. Berekella. Gahar gadap diýer, gar bakym garrat. Saçyňam çürýändir pelwa. Inni. Berekella. Ay bolsun öwre jogap. Söz ýok, men aslynda diýäne şu ýan gylymda soramda söz baýlygy diýdi. Esasy ünseren zadyň söz baýlygyny ünserdin. Berekella. Tohumunda wa ama baş ogry, maýdan uruşmak mümkin. Ama hakykat aýdylany şutaýdy. Käbir adam seni maskara etmek üçin Ýalňyşyp gyýdylan tualetine ýerdiňmi? ey oway. Yine barıp görürmük hem yerlerim, bilece oynanacak kıyılarım gali.